Tapdym men ony. Geçen güni ýazyşdyk onuň bilen. Ýagşymy ýagdaýy haýsam glan? Olam şol näme seniň Gollandiýadaky ildeşimize näme žaloba etýär-de. Ýaman içi gara eken. Şoňa aýryldym diýýär. Ol 22-demi 21-de aýryldy bolmasa. Ýöne şondan. Ýaman köp adam onuň nimesi, pidasy. Damaga. Şonuň üçin öňki köne aktiwistlerden hiç kim uwažat hem etmedi, ýagşy hem görmedi, ýanynda hem ýok. Tolko hazir şo student galdy. Başga hiç kim ýok. Damaga edipdir-de, aý sen owadan, men köpden bäri aýalyndan daşda zat diýipdir. Kimi tanasa, garry, ýaş, tapawudy ýok. Kimi tanasa hemme kime şonda etdi o. Düşündiň?